qadirli ildeşler. Sağman otayırmasınız. Bugünkü gepleşimizde biz sizin bilen Korintoslara yazılan 1. xatın 13. babından öğreniyeriz. Bu babda söygü barada yazılıptır. Gelin bu ilki bilen bu babı okamazdan ozal. Birazcık Korintoslar yığınağı barada, Korintos şəhərində yaşayan imanlıların toplumu barada gürrün edelim. 13. babda söygü barada yazılıptır. Nem için Korintos yığınağına, yani Korintos'taki yaşayan imanlı doğanlarımıza şol vaxtda söygü barada bu yazılan hatta söygü barada da bellep geçiptir, yazıptır Resul Pavlus. Nem için? Bir dadı biliyaz. Mukaddes kitapta hiçbir zat, hiçbir söz, yankı diri sözler, Hudayın sözü yöne yere yazılmaya. Eğer Korintos'taki yığınaktaki adımlara, bizim doğanlarımıza söygü arada yazılan olsa, onda onlara söygü arada yazılan hakikatlar şol vaxtı hakikattanım gerek olanlığı için Resul Pavlus onlara bu barada yazıya. Nem için onlara söygü gerekti? Korintoslar yığınağı atı qovu yığınak olya. O tayda dürlü hile adamlar İsa Mesih'e iman ediyerler. O adamların içinde bilimli, ılımlı, tecrübeli, yani hünerli, başarcan adamlar qatı kən olupdur. Şunun için bu tayda yani mukaddes ruhun sıylağı deyip aydılya. Mukaddes ruhun sıylağı belki iman etmeyen yani İsa Mesih'i tanımayan adamlar, ona inanmayan adamlar, yığınağın bir bölüğü bolmadık adamlar belki düşünyen değildir. Men birazcık iciklep bunu düşündürmek isteyen. Mukaddes ruhun sıylağı demek, yankı kimdir birine okamak, kimdir birine öğretmek, kimdir birine bilim, kimdir birine dua etmek, kimdir birine peygamberlik etmek, kimdir birine hoş havar gürrün vermek, aydım aytmak, saz çalmak, her hile sıylaglar yani hüner deyilen yağlı okuyuplar Huday tarafından beriliye. Her bir adamda ayratın Hudayın beren ruhu sıylağı yani okuyupları bardır. Bu zatlar mukaddes kitapta ruhu sıylag deyip adlandırılıyor. Ruhu sıylaglar Korintos yığınağına näme üçün berildi? Umuman aydamıza dine bir Korintoslar yığınağına değil, bütün imanlılara ruhu sıylaglar näme üçün dürlü hile her kime Hudayın islegine göre paylanıp ruhu sıylaglar, okuyuplar, başarcanlıklar beriliyer. Näme üçün? Mukaddes kitap buna şeyle diye. Ruhu sıylaglar, yankı başarcanlıklar, okuyuplar, bular Hudayın yığınağının avatlanmağı üçün, yankı adamlar dürlü hile başarayan zatları bilen, biri birine hizmet etsin, biri birini östürsün, biri birini öğretsin, biri birini ruhlandırsın. Umuman aydanda yığınak, yankı adamlar biri birini avatlasın deyip, biri birini doldursun, yetmezini doldursun deyip, Huday ehli adamlara dürlü hile ruhu sıylaglar beriye. Ama sıylaglar öz-özünden yığınağı avatlap biliye mi? Korintoslar yığınağında ulu problemi olupdur. Seredin 1. babta Korintoslara yazılan 1. xatın 1. babının 7. ayetinde şeyli ayet var. Şeyle yazılan. Şunun için hem siz Rabbimiz İsa Mesih'in ayan bolmağına qaraşıp hiçbir sıylagda yetmezçiliğiniz yoktur. Təsin qaldıran zatlar. Doğru değil mi? İsa Mesih'in gelmeğine qaraşıp Korintos'taki imanlılar
hiç bir ruhu sıylağa, hiç bir ukuyba, başarcanlığa, sizin hiç bir məteşliğiniz yok diye Resul Paulus. Huda gerek olan, biri-birinizi avatlamak için, biri-birinize kömek etmek için, biri-birinizi ruhlandırmak, östürmek için gerek olan ähli ruhu sıylaqları size eyyem berdi deyip yazılan. Hiçbir kemçiliğiniz yok. Ama buna qaramazdan Korintos yığınağında problemalar var. Bu ne hili problemalar? Seyredin. Korintos yığınağında söýgü yetmezçiliği diye. Gelin bu barada okalım. 13. babtan söýgü barada okalım. Eger men insan hem periştelerin dillerinde gepleyen olsam, yöne söýgüm yok olsa, onda cıngırdayan mistirin ya da seslenyen simvallardırın. Peygamberlik sıylagım bolup, ähli sırları hem ılımları bilyen olsam, dağları yerinden qozgacak imanım olsa, yöne söýgüm bolmasa, onda men hiçdirin. Ähli zadımı paylap, yoksulları doyursam, tenimi yakmağa bersem, yöne söýgüm bolmasa, onda munun bana hiçbir peydası yoktur. Söýgü näme? Söýgü savırlıdır, şepagatlıdır. Söýgü görüpçilik edýän däldir. Söýgü öňüp tekebbirlik edýän däldir. Biýavrayçylykly iş edýän däldir. Öz nefsini gözleýän däldir. Gaharlanýan däldir. İçinde hılt saklayan däldir. Adalatsızlığa şatlanman, hakikata şatlanyandır. Her zada döz gelýändir. Her zada ynanýandır. Her zada umut bağlayandır. Her zada çıdayandır. Söýgü asla tükenmez. Peygamberlikler olsa ayrılar. Diller dumar. Bilim yoga çıkar. Çünkü biz bölükleyin bilip bölükleyin peygamberlik edýändiriz. Yöne kamil olan gelende bölükleyin bolan aradan ayrılar. Täsin zatlar. Seyredin. Eger söýgü yok olsa, adamlar näçe bilimli bolsun, okuyuply bolsun, başarjanly bolsun. Olar bilelikde bir yere toplanan wagtynda, eger söýgü bolmaýan olsa olaryň arasında, onda olar biri-birini awatlap, biri-birine hyzmat etmeýärler-de, biri-birine görüpçilik edýär. Biri beýleksinden üstün çykjak bolýar. Hemmelerden beýik boljak bolup hereket edýärler. Biri-birine övünüp, biri-birini äskermezlik edip, umuman aydan wagtynda söýgü bolmasa, biziň zadymyz hem, bar pulumuz, bütün bar baýlygymyzy garyplara paylasak da, biz hiçdiris diýip aýdýar. Biziň diýe dağları yerinden koparyp bilýän imanymyz bolup da, söýgümüz bolmasa, onda biz hiç zatdyrys. Eger biz dürlü dillerde, peygamberlerin dillerine düşünýän hem bolsak, söýgümüz bolmasa, onda biz hiçbir zatdyr. Biziň muňa peýdasy, munun bize hiçbir peýdasy yoktur. Söýgü yok yerinde, ılımlı bilimli, her zada başı çykýan, her zada başarýan, okuyuply adamlar, olar biri-birlerine hyzmat etmezler. Olar gaýtan biri-birine pese basyp, depeläp, biri-biri bilen söwleşip, biri-birine awatlamagyň deregine, biri-birini ýok edip, ruhuny gırıp, depeläp, şeýle ýagdaýa getirýär. Şonuň üçin Korintos ýygnagyna söýgü gerekdi. Söýgü gerekligi üçin, olarda şeýle problemanyň barlygy üçin Resul Paulus olara bu hatda söýgü barada ýazýar. Biziň aramyzda da şeýle zatlar bar. Beýle zatlary biz iş yerimizde köp görýäs.
Her kim biri-birinden üstün bolacak olup hareket ediyen yerlerini görýäs. Bir-birine äskermezlik ediyen yerlerini görýäs. Bir-birine kömek etmäň, bir-birine ruhlandyrmaň deregine her kim beýlekiniň üstünden basyp özüni ýokary göterjek bolýar. Hudaýyň ýygnagynda da beýle zatlar bar. Şonuň üçin 3 wajyp zat bar. Seredin hatta ýokarda şeýle zatlar yazılan. Siz ularak sığlaklara ihlas edin. Men size mundan hem gowy ýol görkezeyin diýýär Hudaý. Adamlar näme diýär? Näçe köp bilim bolsa, näçe köp bir zatlar öwrenip bilýän bolsa, näçe köp başarjaň bolmaga tijenýärler. Has ularak görünýär adamlaryň gözüne beýle zatlar. Emma Hudaý Resul Paulus şu sayda näme diýip ýazýar? Siz gowy zatlara, ulu zatlara näme diýäňiz? İhlas edýäňiz ulu zatlara. Emma men size mundan hem gowy ýoly görkezeyin. Ondan sonra 13-nji babyň 1-nji aýatynda söýgü barada gürrüň edip başlaýar. Seredin nähili täsin zatlar. Siz beýik ilyma, beýik bilime, has beýik başarjanlyk, öz bilim derejeňizi, akıl derejeňizi götürmeň aladasyny edýäňiz, oňa ihlas edýäňiz. Men de size diýär, mundan da has gowy ýoly görkezmek isleýän. Has gowy ýol bu söýgüdir. Näme üçin? Söýgü ähli zatdan üstündür. Ýank okan yerimizde muňa jogap tapýas. Resul Paulus diýär, wagt geler, näme bolar? Söýgü asla tükenmez. Peýgamberlikler bolsa aýrylar. Diller dymar, bilim ýoga çykar. Ähli hünärimiz, ähli bilimimiz, ähli başarjanlygymız, bütün Hudaýyň beren ruhy syýlaklarynyň hemmesi İsa Mesih gelen wagtynda, dünýäniň soňu gelen wagtynda bu zatlar hemmesi ýerde näme der? Galar. Bizim ruhy syýlaklarymız, bizim başarjanlygymız Hudaýyň cennetinde muňa hiç bir mäteşlik ýokdur. Hudaýyň cennetinde bilimem gerek däl. Hudaýyň cennetinde ruhy syýlaklarym gerek däl. Çünki Hudaýyň özüni biz yüzbe-yüz görýäs. Diňe onu şöhratlap, onun şöhratyny görüp ýaşaýas. Bu zatlaryň hemmesi ýerde galýar. Diňe söýgü baky dowam eder. Ol hiç haçan tükenmez diýip ýazylan. Sebäbi Hudaýyň özü söýgüdir. Kimde söýgü bar bolsa ol Hudaýdan doglandyr. Şonuň üçin söýgü asla tükenmez. Söýgü baky dowam eder. Gadyrly doganlar, imanly doganlar. Siz Hudaýdan alan syýlaklaryňyzy nähili ulanýaňyz? Goňşyňyza, gaptalyňyzdaky, imanly doganyňyza, ýygnakta hyzmat etmek üçin, olary awatlamak üçin, olara kömek etmek üçin ulanýaňyzmy? Ya da ruhy syýlaklary özüňizi hemmeden üstün çıkarmak üçin, hemmelerden beýik hasaplamak üçin, başkalar äskermezlik edip, imany gowşak, ya da belki ähmiýetsiz görünýän ruhy syýlagy bar doganlaryňyzyň üstünden basyp geçip, özüňizi ýokary götermek üçin ulanýaňyzmy? Eger beýle ulanýan bolsaňyz, onda bu nä dogry? Hudaýyň öňünde towba edin. Size başarjanlygy kim berdi? Bilimi, akyly, düşünjäni kim berdi? Güýçli imany kim berdi? Güýçli ruhy syýlaklary, wagyz etmek, öwretmek, okatmak syýlaklaryny kim berdi? Hudaý dälmi? Eger Hudaý beren bolsa, onda ol sizin övünüp arşa çıkmaňyz üçin däl. Beýleklere hyzmat etmeňiz üçin, Hudaýyň ýygnagynyň awatlanmagy üçin berildi. Onuň üçin ulanyň. Şonuň üçin söýge
Bu gatı güýçli zat. Diňe söýgü bolan wagtynda biz adamlar bilelikte bir saçağın başında ya bir edarada işläp bir ýygnagın agzalary bolup Hudaýa iman edenler diňe söýgü bolan wagtynda biz biri-birimiz bilen birleşip bilýäs. Biri-birimizi ruhlandyryp, biri-birimizi awatlap, biri-birimize ruhda östürüp ýaşap bilýäs. Eger söýgü bolmaýan bolsa, onda ruhy syýlaklaryň bize peýdasy ýokdur. Korintoslar ýygnagynda şeýle problemalar bardy. Şeýle problemalar gaty beýikli bolanlygy üçin Resul Pawlus olara bu hatda hökman söýgü barada ýazýar. Söýgü nähili täsin zat. Söýgü nähili ajaýyp zat. Söýgü näme diýe? Ol övünmeýe. Söýgü kiçik övünlidir. Söýgü bagyşlaýandyr. Geçirimlik edýändir. Övünýän däldir. Öz nefsini gözleýän däldir. Her zada çıdayandır. Her zada ınınyandır. Söýgü şeýle zat. Eger her bir adam Hudaýyň söýgüsü bilen dolu bolsa, onda nähili gowy bolar. İş yerinde nähili üýtkeşik bolar. Öýüňde maşgalaňda nähili üýtkeşik bolar. Ýygnakda imanlar arasında nähili beýik üýtkeşiklikler emele geler. Adyrly doganlar, häzir men siziň üçin dile getmek isleýän Hudaýyň size beren ruhy syýlaklary goý hakykatdan Hudaýyň isleýişine göre hereket etsin. Hudaýyň ýygnagynyň awatlanmagy üçin hereket etsin. Siziň üçin şatlyk getirsin. Meniň güýçli tarapym, meniň doganymyň ejiz tarapyny doldursun. Onuň güýçli tarapy meniň ejiz taraplarymy doldursun. Edil şeýle de maşgalada erinin ejiz taraplarını aýalynyň güýçli tarapy doldursun. Aýalynyň ejiz taraplarını erinin güýçli tarapy doldursun. Diňe söýgü bolan wagtda araňyzda onda siziň başarjanlyklaryňyz biri-biriňize hyzmat edip biler. Biri-biriniň ýoklugyny doldurup biler. Şonuň üçin söýgü ähli zadyň biýlini baglaýan bagydyr. Eger biýli baglanmasa, yankı gözüňize getirip görüň, o ýerlerde köprägem süpse ýasaýadyk. Bir näçe süpseleri toplap gelip, olar toplap olan biýlini gowy edip baglardyk. Diňe şonda olar bilelikde süpse ýaly süpürmäne yaraýady. Onu ulanyp bilýärdik. Söýgü de ähli zadyň biýlini baglayan bir zatdyr. Ähli başarjan adamlary bir yere toplasaň, olaryň biýlini de söýgü bilen baglasaň, onda nähili üstünlük bolar. Nähili güýç olar, nähili birlik olar. Şoň üçin bu birlik biziň öýümize, maşgalamyza, biziň ýaşaýan yerimize, degişde olan ýygnagymyza, işleýän yerimize, yurdumuza, vatanımıza, ähli zada, ähli jemgyýetdäki, ähli bar biziň bolýan yerimize söýgü gaty wajypdyr. Ol biziň biýlimizi baglayan bir bagdyr. Goý bu söýgü hemişe siziň ýüregiňizde, siziň maşgalaňyzda höküm sürsün. Gelin häzir dile gedeli. Ey göklerdäki atam Hudaýym saňa minnetdarlyk bildirýän. Seniň çäksiz söýgüň üçin, atalyk aladan üçin saňa minnetdarlyk bildirýän. Gudraty üçin Hudaýym, saňa minnetdar häzirki okan yerimiz üçin. Söýgü barada sen bize ýene bir gezek ýatlatdyň Hudaýym. Atam goý, biziň ähli ruhy syýlaklarymyz diňe söýgü bilen Hudaýym başgalara awatlap, başga doganlarymyza, daş töweremizdäki adamlara hyzmat edip bilsin diýip dile edýän. Hudaýym bütünle meniň doganlarym bereketle, öz ýygnagyň bereketle. Ruhy syýlaklar biri-biriň bilen bäsleşip, biri-birinden üstün çıkmak için berilen zat däl. Ruhy syýlaklar söýgü bilen biri-birimize östürmek, awatlamak, biri-birimize hyzmat etmek için berilen zatlary. Muňa çuňur düşünmäge, biziň ählimize ak pata ber diýip İsa Mesihiň adyndan dile edýän. Saňa şükürler, alkyşlar bolsun.